Bir rivayette Hazreti İbn Abbas aytýar, Peygamberimiz kucaklap Huda yaşına ilm ber diýilen adam İbn Abbas. Yaşajyk oglan ilmden dolmuş. Ol aýdýar, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mukerreme'de Medine-i Munawwaraga barmaqa Kaban yanına Kur'an okapdydy. Oham Kur'an okapdyqa gatty ses bilen okuydy. Cehriye değil ya da cehr okapdyr. Oham bir tofar kafirler otydy. Oham şu oturallar şu Kur'an-ı Kerim eşitçilerini qıyın gördüler oturan kafirler. Ay tutup vurayliň ya öldüreyliň dip ogradylar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a gaşyn. Ve izâ aydihim mecmuatun ila a'naqihim. Peygamberimize yakilla verdiklerinin elleri boyunlarına gaşyn çekti. Çekilli. Elleri boyunlarına gaşyn daňylan ýaly bolupdyr. Bir adam şu mahal düşmandan korksa elini boyununa koymayamy. Menini tutullum, menini hiç sakleyecek dälip. Inni goýa fereşteli ellerinden çekip, şeýle boyunlarına çekipdir, gözlerde görmeýänler Peygamberimiziň ýerdedigini. Bulan elleri boyunlarına daňylyp, gözlerde görmeýäni, ne ellerini salla bilipdirler, ne töwregi örtdirler. Oham şonu qiýgyrypdyrlar. Nunshiduka Allah ve Rahim. Ey Muhammed diýipdirler aleyhissalatu vesselam. Hudaý üçin we birde garyndaşlygymyzyň hatirasyna bizi bu kynçylykdan çykar diýipdirler. Nunshiduka Allah azza ve cel ve Rahim. Hudaý üçin we birde garyndaşlygymyzyň hatirasyna diýipdirler ýanky kafirler. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dua edipdir Hudaý ýaşlar şu kynçylykdan södülsünler diýip, olar hem gözlü bolup hem elleri ýazylypdyr. Şonda Yasin Şerif nazil bolupdyr. Şonda Allah Taala Yasin Şerif iýeripdir. Şi İbn Abbasyň riwayatyna görä. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil hakim. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. İnhe on ayet Allah Zülcelal şu mübarek ayetler şonna yiberdi. Yasin vel Kur'anil Hakim. Ey insan Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen Allah'ın hak iveren peygamberlerinin biridirsin. Sen ak yolla iverilen adamsın. Kur'an-ı Kerim Allah mihriban beyik Allah'ın iverenidir. Bir kavmike yan täzelikde üstülerine peygamber gelmedi, şolary korkudarsın ýaly bir baryan yollarından. Bulan köpsüne Allah'ın hükmü yürüydü, bular iman getirecek gelir. Biz şolan boyullarına zıncır, demir koyduk, kellelerin eteget bilmeyeni, yüzleri yokuruyuk bolup gitýärler. Ine şu vakada Yasin Şerif İbn Dib İbn Abbas'ın rivayeti var. Ey cemaatler, felem yu'min min zâliken nefer ahad. Şiyankı neferle var, Peygamberimizi turup öldürecek bolupdyrlar, vuracak bolupdyrlar, ve elleri boyunlarına varıpdyr, gözleri kör bolupdyr, ta Peygamberimiz dua etdiýänçe. Yine şolun birde iman getirmenler da.
Yine şolun bir de iman getirmendir da. Müň söz diýseň bäri bakmaz, Taňrysy guýman ýigide. Yamana ýakşy sözüň ýokmaz, Mahtumur İşan aýdýar. Yamana ýakşy söz ýokmaz. Müň söz diýseň bäri bakmaz. Müň tüsli jan çekýän. Müň söz diýseň bäri bakmaz, Taňrysy guýman ýigide. Adam men gowuleýin diýip niýetini almasa, men bilýän özüm diýse, Hudaý guýmasa bolmaýada. O men bilýän ýa Hudaý da özüň bilýän bolsaň bar onda diýädi. Näjirek adam bolmaly hamşa. Müň söz diýseň bäri bakmaz, Taňrysy guýman ýigide. Hudaý gursagyna guýmasa bolanakda. Hudaý da gursagyna guýmaýanlygy ozal barmyň deliller geçendir. Men bilýän diýe, özüm diýe. İşte men gurrun gelir. Ine bir Yasin Şerif'in inen gurrunu boldy. Yine bir Yasin Şerif'ten bir derman gurrun ma. Ozal Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman ýaşaýyşynda da geçti. Oň soň Yasin Şerif'in özüni gurrun etipdus men agdaýlyň. اجتمع قريش على باب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا على الباب kafirler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek gafsynyň agdyna üýşip duranmışlar. Aham bular gurrun edip dular, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da eşitip duran bolmaly içeride. Bulan gurrunlaryny. Gurrunlary şimiş. Geň zat diýipdirler. Muhammed aýtýar aleyhissalatu vesselam, siz şuna iman getirseňiz, Araplaň, ajamlaň, İran, Rum, Fars hemmesiniň padşahy boljakdyr diýip aýdýarlar diýip gülüşýänmişdikler. Bu bir de şu aýdýar diýip Peygamberimiz aýdýarlardy aleyhissalatu vesselam. Siz üçin kafir bolsaňyz cehennem bar, şonda siz ýakyljak diýip aýdýar diýip gurrun etipdirler. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şonu otokdan çykyp ýanky Yasin Şerif okapdyr. Ýanky Yasin Şerifi okypdyr, taşryk çykypdyr, olar gören aklara. Aham bir awç gumalypdyr mübarek eli bilen. Ya qaşawç ya bir awç bir el bilen ya iki el bilen gumalypdyr. Aham şu durallyň iki kellelerinden guýupdyr. Hawa men şikif aýdýan sen şu cehennemde ýanjaklaň biri. Oňa da hawa men şikif aýdýan sen şu cehennemde ýanjaklaň biri diýip kellelerinden gumuyupdyr. Am hemmelerine kellelerine gumuyulsun sen kelläňe. Yani nihayet zelil bolmak da tarafyň hatu seret diýilýän zatda. Aham hemmesiniň kellesine guýup çykyp gidipdir. Mübarek öz işinden çürip. Aham bir adam beýle gözläp duranmış. Bilen ýanyna gelip aýdypdyr, siz näme gözleşdiňiz şarda diýip. Aham olar aýdypdyr, Muhammed gözleşdus ya girjik ya öz çykar diýip aleyhissalatu vesselam. Faqala khayyabakumullah. قد والله خرج عليكم محمد صلى الله عليه وسلم ثم ما ترك منكم رجلا إلا وضع على رأسه ترابا وانطلق عليه الصلاة والسلام. أنغل قالن أنغلmışlar diýipdir. Ýa-da şerik çykyp diýipdir, hemmeňiň kelläňizi gummy kitdi diýipdir. Ýa-da gözläp duran adam. Aham kellelerini kakıtırlı gördü, hemmelerinin kellesi kumdan noli, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gumuyupdir olan kellelerini. Kelleňizi gumuyup çykyp gitdi diýipdirler. Şonda da Yasin Şerif okapdyr, la yubsiruna var ýança.